Salam aleyküm. Men Amali. Bugün biz Mediatama gepleşiginin bağışlaryny gutlamak sany başlayas. Alp barjy men. Bugün Mediatama sizin köp sany müştaklarymyzyň söýgüsi bilen gollawy bilen biz 50 000 bollyk Mediatama kollektivi bilen oglanlarymyz bilen sizin hemmäňize sagwarsyny aýdýan. Indi bolsa Türkmen estradasyndaky bağışlarymyzyň bizi gutlap ýazan Mediatamany gutlap uradan wideolar bilen dowam edýäs. Mediatama 50 000 bilen tüýsürümden gutlaýar. Ýene-kene ýyllara nesip bolsa, sungatda 100 000, 150 000 daşy ondan köpräk bolmagyny arzu edýär. Hemme Mediatamanyň arzu işgärlerini ulussunluklar arzu edýär. Köp sag bolun. Hemmelere salam. İlki bilen Mediatama kanalyny gutlaýan, öz adymdan, sunuwdy işgärleriň adyndan 50 000 agda bolupsyňyz, işiňizde de üstünlük arzu edýän. Pozdravляю. Salam aleyküm. Men Batyr Çapay. Habarsyz galmaýynyp Mediatama kanalynyň agdalarynyň 50 000 ýetme bilen tüýsürümden gutlaýan. 50-den, 500-den, 5000-den, 50 000 tölemä ýetler. 50 000 ýeten bolsaňyz diýmek etýän işiňiz ýaşamyza ýaraýar. Şu içinde dowam edin. Ýene az wagtdanam şunoluklar üstüne ýene bir goşulmagyny arzu etdim. Şu tortam ýöretesi üçin taýýarladyk. Ýene de efirde görüşençe hoş sag bolun. Ene bugünkü gutlagym tamamayca size YouTube kanalyňyz 50 000 barypdyr. Tölemä edýän işleňiz gowy. Janyňyz sag bolsun, gutlaýan. Malades Mediatama 50 000 patlyşyk bolsuňyz, şendirekden gutlaýar. Gelecekte 50 000 ýylyna noluk köpür gitsin, awaraý mundan amarsyn. Her kim 50 000 ýetmek üçin näçe azap çekýän, siz döwranjan jeýtsi ikini agdy berlik bilen gowy işleýäňiz. İşin üstünlük ýar bolsun, gelecekde de näme üstünlükler size hemraňyz bolsun. Çyn ýürekden gutlaýar. Salam aleyküm. Men Farhat. Habarsyz galmaýyp pleşigini alyp barýan Mediatama kanalynyň 50 000 bolary bilen tüýsürümden gutlaýan oglanlar. Töwri köp bolsun, janyňyz sag bolsun. İşiňizde üstünlük arzu edýän bambiçik täzelikler bilen, gepleşikler bilen bizi beýendirip duruň elmeden. Gutlaýan oglanlar. 7 yaşdan 70 yaşını sevgisini kazanan Türkmen kanalı Temenezi. Siz tüýsürümden gutlayan, az wagtdan 50 000 patlyşyk ýynamak aňsady iş däldir. Ýöntülemi siz onu başardyňyz. Ýene de az wagtdan 50 000 patlyşygyňyz 50 000 köpelsin. Allahan täze gurun göçlüğüňiz bilen täze şow bilen bizi beýendirip durun. Respekt. Bugün Mediatama YouTube kanalyna 50 000 agda bolupdyr. Men hem öz adymdan tüýsürümden gutlaýan işiňiz ugruna bolsun. Diýilmäni turanlamam goý berseň ondan. Mediatamaň işgärleri agzarlarda. Boşraýyny. Gitti. Malades ataýdyna gutlaýar. Mediatama 50 000 bolupsyňyz. Hakykatdan ham mara geň bolup. Bas. Siz öz ýüregimden, ýok, Mediatama men hem sizi tüýsürümden gutlaýan. Barly. Стоп сделай. Там стоп тоже есть. Кнопка стоп, знаешь?